Agam şoduram bir baklaşka suwam meňkide şonam alaýyňda. Boldy boldy aldym jigim. Şu zada pökgi diýilýär biziň oba dilimizde. Aslynda top diýilýär welin ýöne biz şu zada pökgi diýip ulaldyk. Oýnaýan ýerlerimizde pökgi diýdik-de. Indi pökgi ine bu, bu zada-da garyn diýilýär. Onuň ikisi meňzeşligi bar. Meňzeş bolsa-da, gynansak-da, pökgi garyn bilen däl-de, aýak bilen oýnalýar. Onuň aýak bilen oýnalýanlygy sebäpli garny pökgä meňzeş adamlar gowy oýnabilenok. Şonuň üçin azajyk pökgüde haýalladym. Nesip bolsa, şu gün trenirowka başlajak. Hawa, öňki gowy oýnaýan günlerimi ýatladaryn nesip bolsa muşdaklamma. Inşallah. Onsoň yzy şul stadionjygymyzda obamyzda-da bir gün oýun gidip durdy. Bir nol utup durduk. Onsoň bir golam geçiren men-de. Onsoň bir gatylgaýan paçanlaň biri geldi welin dawalaşan bolup meni olara beren bolup şony alan bolup şeýdip obşam meni çişikdiretdiler-da geçen ýyl bolan wakalaý. Aý onsoň ýaňky o tarapa geçiribem iki gol men saldym. Şo gün oýun 2-1 gutardy. 3 golam men saldym. Nädýär şo jaşeri? Sungat işläp köýdende pul alynýan ynsan däl. Sungat işgärleri essalowmalikim siz kimow agam ikiňiz gyz kim sen kimow düşünmedim sungat işgärleri zat diýip menaw kimka diýip profiliňe gelip seretdim bir tanymalraklaň ýanynda aýdymçydyr tamadadyr diýip bolýa obşy tanamok profiliňi jan agamow obşy tanamok gyzam tanamok senem tanamok. Sungat işgärleriniň içinde pul alybilýän näme siz-ä näme üýtgedimi bir nä gitdimi kuku gitdimi agam näme etdiňiz siz bo boldugymy geldik mindi alo. Öz araňyzdaky urşuňyzy tik toga goýan bolup çyksa dedim sizem erbedärow agam bir şahsy meseläň ýüz ýüze düşünişip bolanokmy ýüz ýüze internede dälde ýüz ýüze ýanyňdakam a gyz maşgala agam ony köpçülikde gasid etjek bolup dursuňlaý ow saňa hiç zat diýmesen sudada berjegow agam senärow pul aldy diýip ow. Çeý bile bu sungat işgärlerine seret, tanymallara seret, super zwezdalara seret. Obşy tanamok. Obşy tanamok. Hudaý bar men tanasam tanaýan diýen tanamok. O bulaň bolup ýörşüne seret arassa ukymdan açylaýdym a wideony görüp. Oýanaýt özüme geläýdim ärow. No name gatam görmäň aýyplaşmaň beýdýän no name siz dünýä standartynda no name diýip geçýän. Tananok sizi hiç kim. Liçni men tanamok men bolmasa biri bolsa tanaýan. Ow gaýdyň ow ýüz ýüze düşünşiň ow 300 dollar 400 dollar pulja. Münen maşynyňa Avalon atam. Avalon avalak telpegi tegelek öýlerine barsaň güjükleri kowalak bomy. Agam aşkyň kem kem kiçelip barýar öň şeýle aşky dakýadyň adamçylygyň ýaly kem kem gidip ýok bolup barýar aşkyň şuň ýalyjak bolup galdy agam. Adaý gardaşym akyllyja bol gardaşym akyllyja. Atam. Näme atam? Atam diýip bolan atam. Özüňize geliň däro. Gyzlara genje diýlende. Oglanlara agam diýlende. Eý şo derejede samsyk bolmarsyň arow eý bir syçanyň üstüne basyp pul gazanyp boljakmy boljak zatmy şu şon ýaly aňsatmy pul gazanmak siziň düşünjäňizde o gün telegramda bir tanşym şony ugradýar şuňa diýýär podpisat edäýdä men pul gazanyp ýörün şu nirden pul gazanýaň ow on ýaly hezillik barmy nirde bar Ýatan ýeriňde pul gazan. Öý biderek zatlara ynanmaň ýa telegramdan bilet bir bir zat ugratýarlar bir firma reklamasyny edýär tipa 100 sany 100 sany adam ugratsaň bir iPhone 15 gazanýaň diýip. Şol diswitn 100 adam ugratýan bar şony 100 adam ugradan bilen kim saňa iPhone 15 bersin? Hiç pikir edenok şu iPhone 15 maňa nirden gelmeli şu näme üçin bir adam iPhone 15 bersin? Öý samsyk bolmaýyň o ýa şu syçana basaryň bilen pul gazanaňok. Bir kelläňizi işlediň o gaýrat ediň. Men düşünemok. Estagfurallah, estagfurallah.